Qaçan adamga bir yaxşı xabar gelse, ya da yaş tuğan imik bolup, ya da bir qırdağı adamı gelmik bolup, özünü awrugan adam sawgamik bolup, ya da bir qurwaqly wagty ýağmur ýawyp, şol bir özüge bir habarsızdan bir yaxşylyk xabar gelse, yaxşylyk bolsa, ya da adamdan yamanlyk taýsa, misal üçin adam awariýete turan wagtda awariýadan gutulup, ya da birini tapdama turan wagtda ura turan wagtlerde şondan Allahu Teala şonu saklasa, ya da batla turan wagtda şondan gutgarylyp kalsa, adamga şo saatına ýygylyp Allahu Teala sujud etmek şo sünnet bola, yaxşı bola. Şoňarda kıblaba bakmaga gerek, adamny uýa yerler ýaşyrylmaga gerek, adam namaz bolma gerek. Şu namazdagy zatlar şuna da borç bolar. Eçgeti dep aýtsagyz, adam eretuan halynda bolsun ya da olturan halynda bolsun, niyet etip, men Allahu Teala sujud etmek üçin, şükürlü sujud etmek üçin niyet etip, men aýtyp Allahu ekber dep aýtyp, soňra da Allahu ekber dep aýtyp, adam sujud etdi. Sujudda bular namazda okugan zarmik okup, Subhana Rabbil a'la ve bihamdihi dep, soň olturup, Allahu ekber dep olturup, oň ýakka da, sol ýakka da salam berip goýar. Assalamu alaykum we rahmatullah, assalamu alaykum we rahmatullah aýtyp, şoýlyk bilen bitdi. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem her zaman bir yaxşı habar gelse, şo saatynda Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem ýygylyp, Allahu Teala sujud etip onu aýtyp eskere. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem hadis jylan kitaplarda Abu Dawud, Ibn Majah, Hakim, Tirmizi we özü kitaplarda. Şolay Ka'b ibn Malik dep aýtan ashabaga 50 günden soň tawbasy kabul boldy senin dep aýtyp şo ýaşy habar gelgen zaman şoda Allahu Tealaga şükür etip sujud etken bolgan. Şolay alimler dağda eskere, egerde insan bir awruýan adamny, bir gyýylykka düşken adam görgen zamanda da, misal üçin gollary ýok adam bolup gala, ayağı ýok adam bolup gala, şu adamdan görgen zaman şoňa alynat dügur, özüň şolar görmeýän ýerde şolar ýüregi buzulmasy üçin şo zamanda sujud etmek yaxşı dep aýtyp eskere, sünnet dep aýtyp eskere alimler. Dağı da bulay din ýakdan günahly adam bolup, ya da bir başga dindegi adam görgen zaman, kafir adam görgen zaman, otga ulugy, taşta harca agylyp adam görgen zamanda da sünnet bola Allahu Teala'ga sujud kılmaga şükür etip, şoýlardan bizi etmegen saýalar dep aýtyp. Dağı da alimler eskere şoý sujud etmek bolmuşçy, dağı da sadak etse, şo da yaxşydyr dep aýtyp eskere kitaplarda. Elhamdülillahi rabbil alamin.